Salam Ata Vatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saýlanan habarlar. Habarymyzyň 2022-nji ýylyň 27-nji dekabrynda aksanyny Putin garaşda döwletler arkalaşygynyň çeklerini durnukly ösüş gazanylýar. Tokayev, Gazaqstan, Türkmenistan, Iran demir ýoly möhüm ähmiýeti eýedir. Türkiýanyň Gara deňizdäki tebigy gaz gory 710 milliard kub metra deňdir. Ronaldo Saud toparyna barha golaýlaýa ýaly habarlar ýetirýäris. Gelingen bolsa habarlarymyza geňişleýin seredip geçelim. Putin garaşdy döwletleriň arkalaşygynyň çeklerini durnukly ösüş gazanylýar. Russiýa Federasiýasynyň Sankt-Peterburg şäherinde garaşdy döwletleriň arkalaşygy döwletleriniň başly tonlarynyň dep boýunça her ýylda geçirilýän resmi däl sammitine gatnaşmak üçin Azerbaýjanyň prezidenti Ilham Aliýew, Ermenistanyň premier ministri Nikol Pashinyan, Belarusyň prezidenti Aleksandr Lukashenko, Qazaqstanyň prezidenti Kasym-Jomart Tokayev, Qırğız Respublikasynyň prezidenti Sadyr Japarov, Tajikistanyň prezidenti Emomali Rahmani, Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow we Özbekistanyň prezidenti Şawkat Mirziýoýew Russiýa bardy. Russiýanyň prezidenti Vladimir Putiniň çağırmagy boýunça geçirilen sammitde ýylyň dowamyny guramanyň çeklerini amala aşyrýan işlere syň berildi. Vladimir Putin sammitde eden çykyşyna Russiýa bilen garaşdy döwletler arkalaşygy döwletleriniň arasynda gatnaşyklar tamamlanyp barýan ýylda uly üstünliklere besenildigini bellep, muňa haryt dolanşygynyň durnukly ösüşiniň hem şaýatlygy diýendigini belledi. Ýanwar oktyabr aýlaryna haryt dolanşyk 6,16 götürüm artyp 80,5 milliard dollara barabar boldy. Şu ýylyň ahyryna çenli bu görkezýüniň 100 milliard dollar ýetjekdigi aýdyldy. Vladimir Putin garaşdy döwletler arkalaşygy ýurtlarynyň arasyndaky hyzmatdaşlygyň ýene bir möhüm ugry umumy Ýewraziýa Sewitde howpsuzlygy we durnuklygy goramakdan ibaretdigini bellep, bu ugurda hem hyzmatdaşlygyň dowam ettiriljekdigini ma'lum etdi. Putin gurama agza döwletleriň arasynda sowda ykdysady gatnaşyklary bilen bir hatarda medeni we sanperwer ugurlarda hem görnetýän ösüşleriň gazanylýandygyny aýdyp geçdi. Tokayev, Gazaqstan, Türkmenistan, Iran demir ýoly möhüm ähmiýeti eýedir. Russiýanyň Sankt-Peterburg şäherinde garaşdy döwletler arkalaşygy döwletleriniň başly tonlarynyň dep boýunça her ýylda geçirilýän resmi däl sammiti geçirildi. Durlugurdaky hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň aranyp maslahatlaşylan sammitini garaşdy döwletleriň arkalaşygy guramasyna başlyklyk edýän Gazaqstanyň prezidenti Kasym-Jomart Tokayew hem çykyş etdi. Gazaq lider öz çykyşyny sowda ulgamyndaky hyzmatdaşlygy işçileşdirmek üçin amatly şertleriň döredilmegini öňe çekdi. Kasym-Jomart Tokayew ulug logistika ulgamyndaky hyzmatdaşlygyň netijelegini ýokurlandyrmak maksady üçin teze guralaryň döredilmeginiň zerur bolup durýanyny belledi. Tokayew garaşdy döwletler arkalaşygynyň çeklerini ulug logistika taslamalaryň netijeligini ýokurlandyrmak babata bellek geçmek bilen Demir Gazak Günorta halkara geçelgesiniň onuň esasy şahasy hökümine çykyş edýän Gazaqstan, Türkmenistan, Iran demir ýolunyň möhüm ähmiýeti eýe bolup durýanyny belledi. Bu halkara ulug geçelgesi Russiýa üçin hem behbetli we amatly ugurlaryň birine urildi. Soňky döwürde Russiýanyň RJD kompaniýasy Gazaqstan, Türkmenistan, Iran demir ýolunyň üstü bilen Demir Gazak Günorta halkara geçelgesiniň mümkinçiliklerinden işçiň peýdalanmakda uly tagalla edýär. Türkiýanyň Gara deňizdäki tebigy gaz gory 710 milliard kub metra deňdir. Türkiýe Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdogan Ministrler Kabinetiniň meclisinde soňra beren beýanatyny Türkiýanyň tebigy gaz we neft bazaryndaky soňky ýagdaý barada habar berdi. Prezidentiň bellemegine görä, Türkiýanyň Gara deňizdäki tebigy gaz gory 710 milliard kub metra deň bolup, onuň bazar bahasy 1 trillion dollara deňeçer boldy. Sakarya gaz känine teze burov işlerini geçirdik. Fatyk burov gemimiz çayjyma bir ýatagyna deňiziň 3023 metr düýbüne ýetip 58 milliard kub metr tebigy gaz gorunyň üstüne açdy. Şeýlelikde uzalky seljelmelere görä 540 milliard kub metrlik tebigy gaz gory 652 milliard kub metre ýetdi. Çayjyma bir ýatagyna gaz goru bilen Gara deňizdäki tebigy gaz gory 710 milliard kub metre ýetdi diýip Erdogan beledi. Ol Gara deňizdäki tebigy gazyň halkara bazardaky bahasy 1 trillion dollara deňdigini bellep, 2023-nji ýyla teze tebigy gaz we neft ýataklaryny açmak uruny tagalla etjekdigini belledi. Erdogan Türkiýanyň ýakyn geljekde ýakyn günnogaryň energetika merkezi boljakdygyny bellep, Türkiýede öndürilen tebigy gaz 2023-nji ýyly öndürilip başlanjakdygyny belledi.
Türkiýanyň prezidenti Russiýa bilen hyzmatdaşlykda Türkiýanyň energetika merkezi boljakdygyny belläp, bu halkara gaz geçirjiler ulgamda diňe bir Türkiýede we Russiýada öndürilen TBI gazlar, eýsem Türkmenistany we Azerbaýjany öndürilen TBI gazlar hem goşmak seýenliklerini aýtdy. Prezident Erdogan Türkmenistany ýagny awazadaky dowuşçuklarda Türkmenistanyň TBI gazynyň Türkiýanyň üstü bilen Ýewropa iýberilmek babatda gepleşikler geçirip bu gurda ädimleriň ädilendigini bellädi. Umuman Türkiýanyň Hazar deňiziniň, Orta Ýer deňiziniň energiýa serişdeleriniň bir ýere jemlenip, daşary ýurt bazarlaryna iýberilýän merkezine öwrülmek üçin tagalla edilýän. Ronaldo Saud toparyny barha golaylyğa şoğunlar metbuat sahypalaryna dünýä belli Portugal futbolçy Cristiano Ronaldo'nun Saud Arabistanynyň Al Nassr topary bilen şertnama baglaşyp baglaşmajakdygy baradaky habarlary görmek bolýar. Köp sanly metbuat neşirleri Ronaldo'nun Saud tarapyna barha golaylygyny belläp, ýam topar Ronaldo'nun lukmançylyk barlygyndan geçmek üçin şertleri döredendigini belläýär. Şeýlekem Portugal futbolçy we onuň wekilleri üçin ýaşaýyş jaý kerennesini alny. Saud topary gyşgy transfer döwründe bu şertnama bilen baglanşykly resmi işleri tamamlamagy meýilleşdirýär. Hujumçy bilen şertnama 2025-nji ýyla çen bolup, Ronaldo'nun gerdejesi ýyllyk 200 milyon euro deň bolar. 37 ýaşyndaky Ronaldo Manchester United topary bilen şertnamasyny ýatyrandan soňra erkin futbolçy derejesindedir. Şeýlekem Ronaldo'nun halaýan gyzy Jorginho oňa Rolls-Royce kysymly kaşan awtolog sowgat etdi. Jorginho bu sowgadyny Ronaldo'nun täze ýyl bayramçylygyna bagşlady. Bu ulogyň bahasynyň $429.000 deňdigi belenilýär. Ene mähriban müştoklar Ata Watan TV'de saýlanan habarlary gepleşigimiziň şu günkü sanyna size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlekem täze ýyl gijesi awtobuslar 2:00, taksiler gije gündüz hereket eder. Porsche kompaniyası elektrik ýangyjyny öndürip başlady. Hatayda 10.000 zaryat enjamly oturdy. Liverpool Kody Gapkony satyn alýaly habarlary Ata Watan Türkmenistan.com saýtymyzdan giňişleýin okap bilersiňiz. Gepleşigimiziň endiki sanlaryna görüşýänçek hoşda bolun.